O bir sorun bitti bir ağırak kurun yazgıttan soraptırlar. Yazgıt yazgılı yasadı şey. Her kimin ne etjegi, ne boljagy maňlaýyna yazgılı. O sonra bir ýakyn yazgılı bolsa, birinin kafir geçmekden yazgılı, birinin musulman geçmekden yazgılı. Birinin manahym adam öldürjek yazgılı. Hemme bir yazgılı ýetýär. Şu yazgılı bolýan bolsa onda Kur'an näme üçin gelipdir? Peýgamber näme üçin gelipdir? Din näme üçin gelipdir diýerler bilýärmi? Sorun, ağır sorun. Awala men şuna kanna wada, şuna palança jerehimin gurundan bar. Instagram'ın ödüdegana papkaty bar, poşaty bar. Şoň üçin şu gurun gaw açyklanygy. Telegram'da da yazgyt tursaň, arap dilinde, fars dilinde yazgyt tursaň, üstüne jelese post öwünden geler, maktus şuna kanna goýýardy. Instagram'a bardan ýokda şokda bar ahim ýa-ki Telegram'da da bar ahim hashtag takdir urdan bar. Şu tamam şular getirýändir. Gurun gaw açyklanygy. Emma hulasa suratynda şunu aýtmagy otak we birçi jumla şoň jogaby. Takdir ilmi Hudas, hukmu Huda nisdiýär da. Yazgyt diýerleri Hudaý Taala etmelik ýerinde ýok, etjek diýip ýazýar diýär. Hudaý Taala almy bilen biz bendeleň näme etjekligini bilýär diýär. Oşa şeýtjekligini bilip ýazyp goýupdyr diýär da. Et diýip de hökmeden nady ýok diýär. Şunda bilemedýärmi? Hudaý Taala Hudaý Taala şu geljekde näme boljagyny bilmese, Hudaýlyga ýaraşarmy şu? Oşa geljekde näme boljagyny bilmeliler şu. Oşa gadan almy bar, şu almy bilen her birine ihtiýar näme etjek, şo belli edip goýupdyr. Ýalgyt diýerler şu manada, sen öz ihtiýaryň bilen, öz aklyň bilen, öz bilimiň bilen näme etjekdiň Hudaý bilýär. Näki biz hetmi şu şeýtmenlik bir adam bolsun. Şunda bilemedýärmi? Buradan metal durayın lan. Metal durayın. Ama şu buradan doktor, muallimi fizik var. Riyazi var. Buradan dayav bir muallim var. Hesabı kitabı yani bitir yoktu. O da bunun eline 50 tane şagird berýärler. 50 tane şagird berýärler. O da bir doktorla söz dersemenler. Awalky çaýda şagirdler ganimet tanýar. Ikinci çaýda ýene gawrak tanýar. Üçüncü çaýda ne ýamaşan tanalmalar. Ýamaşan tinowdan geçmeli oglanlar. Şonda oglanlaryň tana gaw tanışdyk tapdyr, gylgyklaryny, hädiýetlerini kim ökde de, kim deren de şonda näme diýär? Palany birlenji boljak, palany ikinji boljak, palany üçinji boljak diýip galam çekýär. Ta 10 neferler bildik diýär ýanky. Sonra malahym tinowdan geçende imtihan alnanlar eýne şu muallimiň aýtýarlyk bolýar. Bir adam diýip bilermi? Ki müellim şular mecbur etti, cebir etti, şular zor etti. Yok müellim hep yoktu diye da. Atıp yoktu müellim ki şular näme numara alacağını bilýärdi diye. O zaman Allah tebarek ve bizi ezelde yaradıptı, ruhlamızı yaradanla bizi Hudaý tebarek ve Taala akıllı adamlara bizim hemmeceğimizde ansızcına mükellef bendelere doğru cennete gitmeyeni bizde istidat, liyagat, yağday koyuyor. Hemme bendeleri ki mükellef Hudaý Taala şolara dogry cennete girmeli ýagdaý şolara beripdir. Akıl beripdir, fikir beripdir, düşün beripdir. Şeýdämi? Odan berenden soňra Hudaý Taala şola öz ihtiýarlar näme etjegini bilýär diýär da. Hop doňa kulli turdy iman getirmeli. Taqdir diýär Hudaý Taala şu bilimi, şoň aýdan ne wara bolýar, maňa imanymyz bar. Emma Qur'any şo aňtarıp görende, Qur'anny Allah tebarek we taala etdi, şol cehennemiň gurunlaryny getirýär da. Şu cehennemiň hiç bir gaýty Qur'anna, hiç bir gaýty men ol maňlamy ýazgyt da diýmeýär şolar. Eger şeýle birde ba bolsa, ýazgytdan şu düşüm dogry bolýan bolsa, doktorun öde Hudaý meni ýaman ýazyp goýanmady. Jenneti ýa cehennemi men hetmi şu bolmaly bolsam bilýärmi? Onda men namadım, dehletim aradan bilen ne manasy bar? Mana ýok da. Eger ýazgytdan şu mana bolsa bilýärmi? Ýazgytdan şu mana ki Hudaý Taala biziň näme etjegini bilýär. Ýöne hadisde näme gelýär? La yabdul qada illa du'a. Allah'ın ýazyny ütjetmeýär, dua ütjetýär diýer. Teşi dua etmekdir. Onun için tefsir Alusi'de Sureyler'in tefsirine geliyor. Hazreti Ömer yalak ve İbn Mesud yalak olan sahabeler ya Allah deyip dua ettirdi. Eğer biz senin ilminde şakiye bedbak geçemedik, ya Allah eğer biz senin ilminde cehennemi geçemedik, ya Allah şan tol biz cennetilerin ya deyip dua ederdik. Şimdi biliyor musun? Siz pedonda şu doğrultunda takdiri bir imanı olmalı. Hem de Hudaýdan ilmine wara bolýar. Ýöne Hudaý bize ihtiýar beripdir, akıl beripdir, fikir beripdir. Biz şu aklımızda, fikrimizde haydi yoldan gittik, Hudaý Taala şoňra bize yol açýar. Yol açýar. Hudaý Taala wada beripdir hem diýär. Ve men ya'mal salihan min zakarin aw unsa ve huwa mu'min.
Her bir erkek denani ki eğer beni Allah bilen peygamberime göre olsa ne demesek ki Allah فَلَنُحْيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبًا Hetmin şöyle erkeğe şu dünyada hetmin bir Arap'ta yaşayış verecektir. O dünyaya ne verecektir Huday Teala biliyor musun? Huday Teala'nın yargıdışı bana tanışı. Huday Teala Kur'an'ı hükmedip koyuptur. Kanunu şey. Huday bilen peygambere göre olsa sen hetmin dünya kadar hoşbakt bolarsın. Baktlı bolarsın. Ama وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي Her kimine Allah ve Rabb olmasa فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ Hetmin şun yaşayış dağın diyen olur diye. Bu da Huday Teala'nın kanunu yargıdı. Kanun öğünde de kendini ödenin öde yakan. Yakan yırtacak mı? Yırt. Düzecek mi ödenin yakına? Şimdi bilemek yanıdır. Kullu Kur'an aktaranda şu cehennemiyle gurunlar ya da hiçbir cehennemi avval men yargıtmıştık da demeye. Fi cennati yetesâelûn ehli cennet cehennemiyle soruyorlar. Cehennem anıdırlar urdaktın o. Bu taraf cennet. Arada perde var. Birbirinin malakın dığmatı beylek geçenek, ona da beylek geçenek diye, şöyle birbirini görüp dururlar, cennetiyle cehennemini soruyorlar diye. مَا سَلَكَكُمْ فِي سَقَرٍ Ne yapsın cehennemi oldunuz? قَالُوا اَيْتِيَالَّرُ لَمْ نَكُمْ مِنَ الْمُصَلِّينَ Namaz okuymayadık. وَلَمْ نَكُمْ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ Garip kafir ödemeyadık. Şür yoktu, zekat yoktu, hayır hasenat yoktu. وَكُنَّا نَخُوضُ مَعَ الْخَائِدِينَ Bihudi getiyerlerin, bihudi getiyerdik. Vaktimiz boş geçiriyorduk. Vaktim bir hutatla geçiriyorduk. Ve kunna nukeddibu bi yevmiddin. Kıyametin inkar etiyorduk. Ay o dine gidip gelen mami. Şey deyip yaşayıp başımda ölüm geldi etiyorduk. Kur'an okuyan değil mi? Hem bütün başlarına Kur'an okuyor. Şu cehenneminin gururun geliyor. Ve hum yestalihunu fiyâ kıyık cehennemin içi. Şu cehennemin içinde dua etiyar. Ya Allah çıkar biz cehennemin adından kavuşacak diye. Şunun hiç kayının ardından şu kelene kâhva. Mene olmağına ben yargıtmıştım. Şu direkti bolu da ya Allah ödün ettin daha deyip Hudaydan algılı adam yok şurada biliyor musun? Ya hemen o sureye tebarikte geliyor ya. وَقَالُوا cehennemiler ayettiler. لَوْ كُنَّا نَسْمَعُوا Eğer peygamberlerin canişillerinin aydan kefinde kulak atan olsak da اَوْ نَاقِلُ ya aklımızı işledim olsak da مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ Biz cehennemi bulmurduk diye biliyor musun? Aklımızı işledim olsak aydan kefinde kulak atan olsak biz cehennemi bulmurduk. Hiçbir gayet şey diyeyim ya. Kulli surasına koydu. Takdir Allah'ın almayı. Ve Huday Teala hem adi almını bildiğine imamımız var. Hem de son almına varıyor. Bir de akıllı huş ihtiyar veriptir. İki yol koyuptur onda. Sağ yol, sol yol. Sağ yolun öteden dünya kırının avat. Sol yolun öteden de dünya kırının bir var. Hiç vakti şu dilde görüntü doğru. Doğru odur, egran adam diye. Ama şu gurunu şehadet düşünmek.